Garaşydlygyň 30 ýylynda ilkinji gezek Türkmenistan Olimpiya medalyna münasip bolan döwletleriň sanyna girdi. 2021 ýylyň 22 awgustynda Olimpiada gatnaşjylaryny hormatlamak dabarasy geçirildi. Polina Gureyevanyň ýokary üstünliklerine garamazdan kümüş medal gazandy, dabrada Olimpiya çempionuny däldi. Haramdag Berdimuhamedowa minnetdarlyk bilen ýüzlenildi. Çempionuň ejesi diňe bir haramdagy däl. Ejesi ogula wada minnetdarlyk bildirdi. Haramdagyň ulumsalyk we şöhrat parazlyk diýerdinden ankasy aşyp milletparazlyk şovinizmiň täsiri ilkinji Olimpiya gahramanymyzyň we ejesiniň özüni alyp barışyna aýdyn ýüze çykdy. Polina haramdagyň özüni sportçy diýip atlandyrýanyna garamazdan hiç haçan Olimpiya medallaryny gazanyp bilmesede. Halipalarynyň ýerine haramdagy ýyzyny üzmän minnetdarlyk bildirdi. Haramdagyň ejesi bolsa Olimpiya çempionuny däldi, ganhur diktatory dogryp ýetişdirdi. Adam yolu aman